Başarsaňyz ýaşaýyşda durmuşda alkyş aljak bolmaly. Indi nalyş. Nalyş diýen zat hiç haçan goýbermeýär. Ogluň bolar, gyzyň bolar, agtygyň bolar, çawlyň bolar, doganyň bolar, eneň bolar, ataň bolar. Dürli-dürli ýerlerde. Hudaýa şükür, şoň üçin men Türkmenistan ata watanymda-da ýa Iranda ýaşamda-da biriniň gapysyndan başarsam peýdamy ýetirjek boldum. Birine zyýan ýetirmedim. Şoň üçinem meni öz ogullary, gyzlary ýalak görerdiler. Öz dogan-garyndaşlary ýalak görerdiler. Öz maşgalasyndan aýra bilmerdiler. Haçan görseň sylagly, hormatlydym. Ýa türkmen radiosyna çagyranda şon ýaly, türkmen telewizionuna çagyranda şon ýaly, ýa gazetde Aşyr aga batdy o wagtlar, Aşyr Kürt diýýärdiler. Ýa uniwersitetde şon ýaly baramda, kursdaşlarym bilen, gruppadaşlarym bilen umumy ýaşaýyş jaýda, ýagny hapga diýýäs, o jaýda ýaşamda şon ýaly. Il sylaýardy, hormatlaýardy, menem özüm sylagly, hormatly, olara hormat goýýardym. Başarsam peýdam ýetirýärdim, zyýanymy hiç haçan ýetirmeýärdim. Näme üçin men zyýanymy ýetirmeli? Men zyýanymy ýetirmek üçin şu ýurda geldimmi? Ýa zyýanyny ýetirmek üçin dünýä geldimmi? Hökmanmy men maşyn münmek ýa uly jaý edinmek ýa-da däm ile gözüň görünmek ýa bet baýamak gitmek. Girjek ýerim bir iki metr çukur. Aýlanyp durup barjak ýerim şol. Ogul-gyzyňam soňam ýene 20 ýyldan 30 ýyldan barjak ýeri olaňam şol. Hany biziň dinimiz, hany biziň mezhebimiz, hany biziň imanymyz? Hökümet ady bolsa çalşylýar. Ony feodalizmden goýupdyrlar adyny sosializm. A sosializmiň adyny aýypdan kommunizm goýsuldy. Bar islamizm goýsuldy. Bar donaliki görüp otyň demokrasi demokrasi goýupdyrlar demokrasi. Dürli dürli süýji atlar goýýarlar. Emma o taýda indi nähili bolýar? Iliň gany dökülýär. Iliň ogul-gyzynyň. Olar-da kim umuman? Garybyň ogul-gyzy. Şu taýda ministriň ogul-gyzlary barmy? Generalyň ogul-gyzlary barmy? Neft-gaz bilen işleýänleriň ogul-gyzlary barmy? Ýa şu köçä çykyp däl ellerini galdyryp, baýdaklaryny galdyryp ýörenleri-de barmy? Ýok. Bolubam bilmez. Umuman aýtjak bolýan zadym, nirde bolsak, başarsak, eger başarýan bolsak, Elimizden gelen kömegi etjek bolaýlyň. Položitel iş etjek bolaýlyň. Zyýan ýetirjek bolmalyň. Men muny kameraň öňünde aýdamak. Meň deň-duşlarym, dostlarym, tanyş-bilişlerim, oturýan-turýan adamlarym tanaýarlar. Men özüm öwjek bolamok, öwmen hökman däl. Ýa men öz türkmen döwletimi ýamanlamak ýa tankytlamak hökman däl, ýa magtalamak magtalamak hökman däl. Nämäň esasynda maksada? Hemme zat görnüp dur gözüň arasynda. Döwlet gitýär öz goluny çekýär, nebtiň gazyny satýar, ýurda goşant goşuny goşýar, keselhana düzeltýär, köçeleri düzeltýär, zawodlar, fabrikler düzeltýär. Döwlet öz elinden gelen işleri etýär. A sen bärde kim bolýaň? Bir özüňi oýnatyp ýören bir syýasat üçin özüň oýnag bolýaň. Beter akylly bolýan bolsak, beter bilýän bolsak onda biziň türkmen sähramyz türkmen sähramyzda ençeme kemçilikler bar. Onalaki rewolýusiýa bolandan soň nähili ýagdaý döretdiler. Narkotik baryny dökdüler şährimize. E ýatdan çykdym eýýäm düýnüň gün elimizde onalaki JS bar, Kalaşenko neme bar, Kalaşenkow bar, neme bar, JS bar, dürli-dürli ýaraglar bar diýip oglanlarymyzy dämi urlup ýör, ýenjilip ýörenleri. Ýatdan çykdymy? Eýýäm indi 33 ýyl, 35 ýyl geçdi, eýýäm ýatdan çykardyň o günler. Işsizlik köp, ogurlyk köp, pysky-bujurlyk köp, jenaýat köp. Ony ýazyp otyrlar, gazetde ýazylyp otyr. A näme üçin olaryň öwüne geçilmeýär? Näme üçin olara ýardam edilmeýär? Näme üçin biz bäş sany türkmenimizi daşary ýurtda kömek edip bilemzok? Ýa şolara iş hödürläp bilemzok? Ýa iş tapyp berip bilemzok? Elimizden gelmeýärmi? Elbetde gelýär. Men Iranyň graždany. Graždanlygymam bar. Kanadaň graždany, Kanadaň graždanlygy bar. Oglan uşagyň Türkmenistanyň graždan, graždanlygy bar. Arkaýyn gitýärler ata watana, ile, güne, dogan garyndaşlaryna gitýärler, gelýärler, görýärler, boldy. A döwlete şuň şoň döwlete zyýan ýetipdirmi? Ýa halka zyýan ýetipdirmi? Döwletiň türkmen kanuny bar. Aýtýar sen gulluk etmelimi? Gulluk etmeli. Palança ýaşda bolsaň diýen ýerki. Eger gulluk etmeýän bolsaň daşary ýurda okap ýören bolsaň iber diýýär kagyzyň diýen ýerki. Iberýän kagyzy men indi ne okap ýörün. O-da okuwym bilen. Ne bulara gulak bolup oýnag bolup ýörün. Ýa-da diýýärmi, gelin-gyzlar palança ýaşa goýbermändirmi? Kime zyýan ýetýär? Aý, ony ulaldyp dämi, radiodan ony aýdyp, o taýda, bu taýda telewizordan çykyş edip ýa ýutubda aýdyp kime zyýan ýetirjek bolýar? Döwleti gurjak bolýar. Senden öňçe ençeme adamlar başyndan geçirdi. Beter ylmymyz, ylmymyz, bilimimiz, syýasatçy bolsak, bilýän bolsak, bir bäş adama bir kömek edeli. Görene bergili bolup ýörmäli. Görenden gaçyp ýörmäli. Göreniň gulagyny kesip ýörmäli. Beýdip ýaşamakdan bolmaz. Elbetde aýtsaň aýdyp oturmaly.